Mehriban gelin gıydlamız. Biz ýörüýte elektron katalogyny taýýarladyk. Häzir şoň nähili almaly, nähili görmeli şola barada aýtyp bereýin. Öz çyzgy ýakalamynyň elektron katalogy. Ine şu ýerde kitabyň şekilçigi bilen Readera diýen prilajeniýa. Bize magazynymyzda kagızdan katalogumyz bar. Ýöne şuny her kimde telefon maşuwa, şoň üçin telefonlaryna ordunyp şu katalog etdik. Buna baş sahypamyz, bulam ikinji sahypa. Bu ýerde de salgylamyz. Ine şu ýerde meselem Aşgabatdaky ýerimiz. Altyn asır Gunnogor bazary blok 3 bolsa, şu üstüne basýar. Maps miňiz bar bolsa, ine blok 3'ü görkezýär. Ine daşlatyp görkezeýin. Ine şu ýerde Maps mi prilajeniýa bar. Burşagazy şoň üstüne bassaňyz, şu kartany indirip bilýäňiz. Ýöne özüňizde bar bolsa, gün üstüne bassaňyz çykýar. Biziň nirde salgylamyz çykýar. Ine bu ýerde telefon nomerlerimiz bardyr. Telefon nomerlerim üstüne şeýleje basýaňyz. Ine gün gelýär, jaňa etjek bolsaň, gün jaňa basamyz. Ine bu ýerde de internet sahypalarymyz bar. YouTube'da biz ýörüýte keşdeçilik kurslaryny goýýas. TikTok'ta da bölek täzeliklerimiz goýup durýas. Şutamyz aşagda da ne WhatsApp'da bar. Ine WhatsApp hem özüňiz bilýänsiz, gaw işläp dur. Aňyrda gawaty görüp bolýar köp zady. Imo bar, link bar, haýsyna gerek bolsa şu nomer bilen tapawit etip goşup bilýäňiz. Ine de şular ýalyk birinji sahypasy ýakan. Ine şu esas suraty taýýar görnüşini goýýar, aşagda esasy görmeler, şu taýýar içini nähili dolduruşyny görmek üçin, görülmek üçin edilen katalog. Şoň üçin çyzygyny aşagda goýýar. Berde ine TikTok'a şu meselem şu ýaka barady. Tanıştırılışını goýanmasak, şuýda häzirlikçe video ýok diýen ýerde gökçe ýazyp bolsa, şoňa bassaňyz gün şu ýakan TikTok'daky tanıştırılışyny goýýas. Şoňa gün girkitýär. Ine bu ýerde de maglumat bar. Şu nomer birinji ýaka iňi 11 santi, boýy 54,5, açylşam 12 santi. Bu ýerde de näme görýäňiz, bahasy 25 manat. Şular ýaly. Ine şuny aňtadyrak geçirjek bolsaňyz, suratyň ýüzüne bir gerek elimiz bilen basýas. Şunu okut. Ine şu ýerde de görýäňiz. Ine birinji baş sahypamyz, salgylamyz. Üçünji ine şu strelkaçyga bassak, ine ilme ýakalaýankyla. Ine balakla bar. Balakla meselem 78-nji sahypadan başlaýar. Stoykala 100-njiden şular ýaly bölüm etip goýýas. Özüňiz ýeke-ýeke şeýle geçirip oturanman. Ştak girip haýsyny görjek bolsaňyz, meselem şu kapçyga gelýäs. Kapçykda da sarımsak sumka gelýäs. Ine göni. Ine şu strelkaçyga basýas. Ine ýedinä geçýär, bilen öňüne geçýär. Şeý dip gidiberýäňiz, gerek bolsa şeý dip özüňiz el bile geçirip bolýar. Şuýda abada bir setr. Ine abada bir setr ýakamyz. Taýda maglumatlar görüşiňiz ýalyk, aşagda bahasy. Indi şu prilajeniýany nähili almaly? Muny gawzady imoda uratyp bolýar. Meselem siz ýazsaňyz, maňa şu katalogy uradaga diýseňiz, men imoda uratýan. Ýöne şu Readerany Play Marketden almaly bolýaňyz.